Bismillahirrahmanirrahim. Sahle tuşları bir gün şunday kavmuna bayan aytıp mınday degen eken. Her bir Müslüman adam tövbe kılууга тийиш. Al günegör bolağı, günesi jok bolağı, ibadatçıl bolağı, ibadatsız bolağı baribir tövbe kılış gerek. Dep şunday bayan etkenden keyin kebir oşol jerde şol sahalda körelvegen ala gadanın düşmanı gada bolat degende, moldan düşmanı molda bolat degende kebirleri oşol düşmanlık kılıp körelve жүрген eкен da. Oşolar anan keyin halifaga, padşaga uşakçılap barıp bol kişi şunday söz aytıp atat. Meyli güne kılgan güneşke tövbe kılsın. İbadat kılgan adam ibadatga da tövbe kılabı. Şunday to'g'ri emas shariatga ters so'zlar söylep atat. Muni menen dinden chiqib qalat deb uşakçılap taza uşakları jayıp paşaga çen jetkenden keyin anan bul sahal emi bular menen men tartışıp fitna kılıp olturbayın. Жақсы ketele qalayın dep anan keyin ketmekçi bolat dagın. Üyünü, baylığını, mülkünü kança olsa kagazlarda alıp alıp bir kagazga üy dep jazatken, bir kagazga gilem dep jazatken, bir kagazga kazan tabak dep jazatken, bir kagazga jer dep jazatken. Kança mülkü olsa barini bir kagazga жазып turup anan şu şahardagı gedey muhtaç adamlar çakırtırıp oşo kagazды taratatken da. Kimisige eminet düşse şonu alıp keteretken. Üy degen kagaz düşse üyde alatken, jer degen kagaz düşse jerde alatken, gilem degen kagaz düşse gilem dalatken. Şonta büyük barlıklarına gedey jetim jeşillerge taratıp berip anan özü ol Tuşlar degen şahardan çıkıp ketken eken da. Mekke'ye jönüp marşu Mekke'de taadiba kıljatamın dep Mekke'ye jönögen eken. Anan jolda safarga ketip atıp özünün nafsi menen süйлöşken eken. Ulu adamlar daim nafsi menen süylöşüp nafsini kordop juratken da. Nafsiga aytkan eken, o nafs sen körüp turasың, bilip turasың. Men büt mal mülkümdü jok kıldım. Hazır çöntөгümde bir tiyin de jok. Oşonduktan sen kursagım açtı, kıynaldım debegen. Endi sabır kılgın. Açığa da toğa da sabır kılgın. Anan bir gün seni de razı kılam deytken da. Anan şu saparda keteveriptir. Kufaga jetkan jol жүрүp. Şoğa kaçan eşitike jebeptir, içbeptir. Kufaga jetkenden keyin anan nafsi köp çıdabay ketip, mundan buyaga men çıdabayman. Biraz nan berbeseň, biraz balık berbeseň men boldu, jatıp kalam, ölüp kalam dep anan nafsi turçulap ketipdir da. Anan em meylemi, şunça çıdap keldiňde meylen, saňa da kiçine köňül burup koýaýyn dep anan jolda ketip atsa bir bay, bir mardikerde işletip atkan eken deýinde. Jer jumşatdyryp, anan şo bay menen süйлöşüp, mardikerge bir kündük işe kança beresiň dese, 2 dirham berem depdir. Anda men yarım gün işlep berem, 1 dirham beresiň dese, meyli zarat depdir. Anan şo gün keçikçeýin işlegenden keyin anan işige 1 dirham bergen eken. 1 dirhamdy alyp anan bazarga baryp, biraz nan alyp, balyk alyp anan keşgürün kelip, anan nafsi goýtuldap jeymin degende nafsiga aytypdyr, jogap alyp jebeýtir. Jebeýsiň sabır kıl, çydapdyr. Dagyn bir şartym bar. Bugün taat kısa uktabay, taat ibadat kılasyň, erte menen beremin jey beresiň depdir da. Nafsi da könüpdir. Ana şo gün taat uktabaýdan keyin ibadat kılıp çygypdyran, erte menen turup alyp anan bandatdan keyin bayan nandy balyk dalga koýup alan keyin jep kursağın toygozup, endi mundan buyaga Mekke'ye jetkiçe sabır kılasın. Devanan keyin dagın nafsi menen süйлöşüp anan şonu menen kan jol жүрüp Mekke'ye jetip bargan eken da. Ergeli olyalar şontup nafsini öte janadagi şerige süylögende ele süylöp, dagor tüzüp, anan şoga çydap keteberetken da. Az kalsa da, kıynalsa da. Sahli Tuşları ömrün ahırında anan orup kalganda büyük şagirtleri kelip kavar alıp 400'de şagirti var eken, bari kelip anan şagirtler özlörünçe anan süylöşüp ustazlarga aytkan eken, emi siz kartaydınız, ömrüňizde jakындap kaldy okşoýt, sizden keyin ordunuzga kim otursun, oşonu aytyp koýsaňyz, taýandap koýsaňyz, keyin bu şagirtleriniz talaşyp tartışyp janjal kılıp жүрübesin degende Zarat devanan keyin al sahal men ölgönden keyin menen keyin Dilşat degen bir Hristiyan bar eken da, Budist bar eken. Oşol men orduma turat depdir da. Degenden al jere 400 şagirtdan keyin özlörüçe kapalanyp, elde kapalanyp, şunça şagirtler tursa şularyň birini orduga koýbay, kayakta bir Baptisti, Hristiyandy orduga koýup atat. Devanan özüçe çykaryp kapalanyp kalganda barly oşo Dilşat çakyryp geldi etken da. Ana oşo Dilşat çakyryp gelsetken. Çakyryp gelip anan sağla aytıptır. Men ölgönümden keyin 3 günden keyin kelip, şu menin mihrabıma çygyp, elge gaýrylyp bayan aytasyň depdir da. El taň kalıp, bul Hristiyan bolsa, İslamdy bayan kayaktan bilet dep taň kalıp, al kişi de taň kalıp, al Hristiyan da. Men bularga kelip kantyp bayan aytam.
bular meni kabul kılav dedi. Anan çıkıp ketipdir anan ki. Anan kaytışı olupdur. Sahal kaytışı olgandan keyin 3 gün ötkenden keyin anan üstügüne büt barık el toptolup, şagirdler toptolup, anan asır wagtken mihrapka çıkıp bekir oturgandan köre biröňer bir bayan etseňer, waz etseňer dep biri-birini tutip kalptır da şu yerdeki moldalar anan. Şundan bayağı Dilşat Hristiyan jetip kelipdir dagın tüzle barıp mihrapka çıkıptır da. Allah Taala nagada ayan bolupdur da. Mihrapka çıkkanda bular yerdeki el talaşıp tartışıp аны kuwabız, düşürüp taştaýyz dep turganda anan şu mihrapka çıkıp alıp anan bular aytypdyr da. Sahal seler ustazyňar kaçış bolup ketdi. Maňa wasiýat kılgan. Şul mihrapka çıkıp 3 günden keyin elge bayan aytasyň degen. Oşol ustazyňar sahal tiri bolsa kanday söz aysa sizler kabul kılasyňar dese kabul kılabız albatta. Anday bola turgan bolsa al ustazyňar tiri al Oli adam ölbeyt. Ölse dele tiru. Sizlerin közüňe ölgen. Inna awliya Allah hayyun yurzaqu. Allah'a jakyn bendeler ölüde boyla al tiruler. Rıstanyp jurat. Demek tiru eken maňa wasiýat kıldy, men orada koydu. Menin sözümdi ukla. Şol sazyňar sözüni ukkanday bolasyňar. Degende keyin bari tınçyp kalpdyr anan. Tınçyp kalgandan keyin anan ustazyňar meni çakyryp aýtdy aldyna. Mana bölüňdegi zinnar çeçip taştaýsın. Hristiýanlar belge bele turan bir zinnar degen buýumy bar da. Moýnunda kiresiňde jürüp taştaýsın. Ananki şu mihrapka çykyp waz aýtasyň degen ele. Mana men, mana zindarym çeçdim dep şolaryň köz çeçip taştaýdy. Mana Hristiýan kiresini çeçip taşsam, kiresini jürüp taştaýdy. Mana dep şolar çeçip taştap duran aşhadu an la ilaha illallah, aşhadu enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu dep kelime keltirip musulman bolat. Musulman bolup turup anan keyin mana jamaat halka laýyk men İslam'ı kabul aldım. Mana zinnarda çeştim, kireste de çeşip taştadım. Emiseler yüreğiňördögi, kireste yüreğiňördögi zinnar çeşip taştagylar. Yüreğiňörde arkanday kızganyç körelbaslyk bolbosun. Bul Hristiýan kaýakdan kelip bizge başçy bolup aldy, bayançy bolup aldy dep oturwagla. Men oşo ustazyňaryň wagtyny atkaryp atamyn. Dep anan bardygyny kabul kılıp anan. Oşondan keyin şonorda oşol Hristiýan oturup kalgan eken de musulman kabul kılıp. Allah Taalaň tagdyry şunday eken. Kebirler murun jaman joşada keyin iman nasip kılıp, imanda şarapaty bilen uly bolup jüre öğretken. Sağlanan kaçış bolganda büyük el toptolup anan tobutyny köterip görüsten alıp jönegende köçenin boyunda bir jöwüt tünügi bar eken. Bular ızıççı bolup ketip atkanda jöwüt köçege çygyp karasa büyük adamlar köterip ketip atat. Halk kalaýykka karap kykyrgan eken. O halk men körüp atkanda sizler körüp atasyňar dese, hani men körüp atasyň dese, bul selerden de perişler köp go. Bu şahaldan tobutun perişler köterip ketip atat go. Talaşyp dep oşony körüp turandan keyin alda oşo etdi kelme keltirip musulman bolgan eken da. Bu ulu adamdan janazasyga asmandan perişler düşetken. Bir peýgamber hadisde bar. Tiriw kezinde şu sahal bir gün şunda şagirdlerin oturganda köçeden bir kişi ötüp kalgan eken da. Ötüp kalganda şul kişide bir sır bar degen eken da. Şu kişi köçetip durup. Anan ömrü bitip kaçış bolgandan keyin dünýeden anan bir şagird anan şol ustazyň kabırga barıp Kur'an okup dua kılıp otursak, oşo bayağı kişi ötüp kalıptır da. Ötüp kalganda çakırıp alıp, berekel, sen murunda ustazı tiriw kezinde de azımına jerin asta jatat. Tiriw kezinde de biz oturganybızda sen şunday ötüp kalganda köşeden ustaz aytkan ele. Şu kişide bir sır bar dep aytkan ele. Emi oşo sırdy bergen Allah Taala'nın urmaty üçin şo sırdy aytasyň bizge deyip da. Kandaýça sır al? Sende sır var eken deyip da. Degenden alkış etken eken jarat depdir. Kim aşhadu an la ilahe illallah ve aşhadu enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu dep kelme keltirip al adamdan görü keň bolat, jarık bolat. Oşonda emes sahal dep kışkırıptır da gördü. Mende sahal görü jatat da. Toğra aytasyň, bu sözüň hakikat. Mana men hazır körüp oturam oşony. Dep görünüşden ün çykkan eken da. Mana bul misale awliyalar tiriw ölbeyt degenden bir dalil şulda. Oşol jerde bularyň sözüge tiriw adamday bolup turup jogap bergen eken. Hoş, ahir davadan elhamdülillah rabbil alamin. Oşo görge barganda görübüzdi keň kılıp, jarık kılıp, oşolaryň şafaatlaryny nasip etkizip, oşolar katarda Allah Taala turguzgan bolsun. Allahu akbar.